Howesçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym istelibäteşiň Aşgabat şäheri boýunça tapgary oňa gatnaşýan aýdymçylaryň ýerine ýetirmeginde bu ýerde ýaglanýan aýdym sahly çykyşlar ýurdumyzda gahrman arkadamyň başyny başlan we hormatly prezident bilen parasat ýol başlygyny üstünlikle amala aşyrýan beýik maksatlarynyň finasy bolup ýanglandy. Şeýlelik bilen bäteşi gatnaşan ýaş aýdymçylaryň çykyşlaryny giňermerli. Ýanglan ýarym elbäteşigi aýdymsal bäteşigini aýdymçy ýaşlaryň zihillerini açmagy, okuyup başarnyklaryny görkezmäge giň mümkinçilikler döredýär. Munyň özi ýurdumyzda sungat elimini aralaşýan we aýdym sahada howes bolan ýaşlaryň bilen seplikleri ýerime bolan gyzyklanmalarynyň döwlet derejesinde gollanýanlygynyň aýdyň nişanlary. Aýdymçy ýaşlaryň çykyş edip ýerine ýetiren aýdymlary ýurdumyzda hormatly prezident bilen ýol başlygyny, halkymyzyň bagtyarlygynyň berkarar bolmagyny günükdirilen asylly işleriň alkyşnamasyna urilýär. Aýdymçy ýaşlar belent ruhy we fenen aýdym sahallarynyň üstü bilen ajaýyp mümkinçiligini dördülenlik üçin gahrman arkadamyda we hormatly prezident bilen bolan hoşallyklaryny beýan etdiler.